habar kimden al? Nişavur yurdunun padşahı Barbek padşahdan al. Atarmanlıkta, çaparmanlıkta onun dengi tayağı almandır. Yönü son kıyırlarda Çardal Sandvil yurdunun sultanı Göreoğlu ve bilen onun oňuşy pes bolupdyr. Günü bir bolsa uruşy iki bolupdyr. Bir gün Barbek padşah vezir wekillerini ýygnap maslahat etdi. O adamlar biler sol Göreoğlu diyen Galatay eşe ortadanlar ot yaktırman ýör. Hey munyň bir alajy bolmazmy? Hünkar sultanlara muňa bir käret bilmedi diýdi. Şerde Katım vezir diýip bir vezir bardy. Bir odal uruşlaryň birinde yetir düşüp Göreoğluň elinde 7 ýyl yetirlikde bolan eken şu Göreoğluň hemme häsiýetlerine belet bolan ekeni. Baýtdy tawfir sol Göreoğlu diyen Galatay zaňlaryň gıyrat diýip bir at var. Sol at aşağında bolanda 40 adamlyk kuşt gelýär. Egerde atyny eline alsaň bir adamlyk onuň güýji ýok diýdi. Onda onuň atyny näde bilen alyp borka diýdi padşah. Tawfir onuň atyny berip satyn alyp bilmersiň, zor berip basyp alyp bilmersiň, onu hile bilen alyp bilersiň diýdi. Onda onu kim alyp getirip berer? Tawfir en gamyny köpräjikden berbersiň, ahir bir janyny ýeren tapylar diýdi. Bu gep makul geldi. Zar üstüne zar çektiriverdi. Kim Göreoğlu'nun gıyratyny getirip berse öňünden 500 tümen tylla berjek. Getirip bereniň bir ýap boyuny müsrif etjek, ömrü ötüň çağda iýjek üçin padşahlykdan etjek diýip. Şu şäherde 181 ýaşly bir ýaly pirken pir bardy. Äriň adyna Lenger baba diýerdiler, aýalynyň adyny Samamudulman. Mama içerde iýge girip egren yüpünü kelebelap oturan mahaly bir zarçynyň sesi kulagyna iýildi bole daşar çykyp der äri günüjekde güne wagtlarda günüjeklap otur ekeni ýanyna baryp o sopy şu padşahymyza Göreoğluň gıyratyny getirip berene onu berjek bunu berjek diýip köp zatlar samalap otur bolan şol aýdynda atlar çyn boldy men şonu getirip berasam näder diýdi. Ey kempir etdiňen tiýdimi dälredinmi aklyny alaşdyňmy men sen egrenje kelebeň satyp ordan gün görüp ýördüm senem at diýip it diýip ölüp gitjek bolsaň ahir ýaşdy men nanyňy daýy boljak boldum diýip möňür goýberdi. Agasyna bir diýingi beren ýerinde mama aýtdy o sopy kelläň ýaşy işledik gör öňünden 500 tylla berjek diýip ýadyr. Onça tyllany sen iý boljak, iman boljak, öz ýürejekňem bilip durandyr diýdi. Baba kellesini aylap görse doğurdunum 10 çatılla bu galın ömürde iýitjek dälekeni. Ay kempir eger 500 tümen tillany öňünden berýän bolsa onda sen tezemini gitseň men seni razy diýdi. Bu gepi eşitip mama ölün qara garşy ýumlugy berdi. Baryp padşanyň huzuruna baryp eklüm büklüm bolup 100 näz keresme bilen egilip edip bilen salam berdi. Padşa ağlay galyp aýtdy, "Ha kempir sen näme habar bilen geldin?" diýdi. Atagsyr sol Göreoğlu'nun gıyratyny getirip bereni onu berjek, bunu berjek diýip köp zatlar aýtdyňyz, bolanýan şu aýdynda atlaryny ýar perasyny berseňiz hemen şonu getirip bereýin diýdi. Padşahlykda ýalan söýläp bolasy ýok, aýdynda atlarynyň hemmesini berer diýeni bolan kempir sen bu bolup duruşyň at getireseň sykyň ýok diýdi. At getiresi kim bolmaýan bolsa her nenen onu güýç bilen kuwat bilen getirip bolýan bolsa onda seniň muritin palta çapman ýören goşun başlyk herkerdiler ma şolar çaka getirirdi onu häl getirip bilmändir indi getirse onu meniň ýaly aýar kempir getirer diýdi. Derrew muny maslahaty goýup gördi wezir wekillerim howusynyň ýaly bir aýar kempir getiramasa indi ol adama başartýan adam dälmi şonu güýç bilen kuwat bilen getirer diýdi. Bu gep makul geldi 5 tümen tyllany kempiriň öňüne dökdi. Kempir eteğiniň bütün razyk ýerine muny dolaşdyryp aldy, öýüne düwdek ýata berdi. Eltip Lenger babaň öňüne dökdi. 5 tengelik eşege 5 tylla berip satyn alyp, nirdeň Çardal Çandybil diýip ýolary wany boluberdi. Az ýörap, köp ýörap, kerwene sataşyp, kerwen bilen gidip Çardal Çandybil galasynyň ýanyna gelende bulardan gözüne güýü düşüp galyp, Göreoğlu'a sataşıp, Göreoğlu'nun anamına girip, Göreoğlu'nun hıvandarlık etmeginde bir ýaşa berdi şu ýerde. Havaral, her kempirden kempir, ertir, ağşam, seythananyň işinin o taý ötünde, bu taý ötünde köýnegini tabyrdadyp ötdi, ot goýup ötdi, su goýup ötdi. Garaz 40 gün diýende gıyraty mülmänäm öwretdi.
Gıyrat özüne ýagşy öwrenişdirenden soň bir gün mehmanhananyň işinin baryp garady bola görse, göre we 40 ýigidi bilen 32 saly bir ulakdan düzüp fazla söhbetde berinde bolup otyr ekenler. Mamada eskiň ujun diýişläp edep bilen salam berip içeri girdi. Ýigitler öyle dumlu dostun, ha mama geleweri de geçeweri, sen häli geleliň bar bizim oturuşlygymyzda da bolup göreňe, senem jahan keşde adamym men dersiň. Hi bizim şu oturuşlygymyzyň näme kem bar diýdi. Mama, ay oğullarım bu oturuşluğunda hiç keme yok, yönü birce kem var. Oğlum şu burhum şerap bolsa, mamanız bolsa sizlere käselap beriverse, öz bolsa humun iki kulağından götürüp içi verse. Bir şu keminiz var, başka keminiz yok dedi. Ay ola bizde bir bol dadın biri barın getirin deyip iki tane dehenek yedi, buyruğu verdi, bunları getirip burhum şerabı mamanın önüne getirip koydu. Mama ihtiyaçtın eksiğin ucuna bir huş dermanının diwane kenim munam buların gözüne güyü düşüp humun içine taşladı da kase verdarlık ediverdi. 40 ýigidi 4 san şagirdi öwede oğlu göre oğlun ödam ortarıdı güfer ýaly bolup terilip yatıp kalıverdiler. Bular ýağ suwuk haýdenlerini bilenden soň kempir hadyna girip ağa ýunusyň altyn top jygasyny başynda sanjyp göre oğlun düýrme gyldyran biline takyp gıyraty teňme teň eýerläp bir horjun tıllanam alıp ýangadandan atlanyp gelip mehmanhananyň işine gelip o göre oğlu diýip gygyrdy. Hiç kim ses vermedi. Ses vermesen ses verme. Bir gara görebilmediň ýüzi gara diýipdirler. Şu gıyratyň galygyna so jagat eşejigimden koýandyryn, egerde harat berip aşdy horlaýarsam bolin, kıyamat magsaryny seniň ganyny talap etsem gerek diýdi de gıyratyň jylawyny nişawra tarap buruverdi. Hemişeler başyna iş düşende, gadap bilen sürende göre oğlu 6 aýlyk ýoly bir gün dalýardy, emma kempir bolin buğduny gysyn badyny nişawra baran ekeni. Habar kimden al göre oğlu hem onun 40 ýigidinden mamanyň beren bir huş dermany 3 günlük eken 3 günden soň bular huşuna geldiler. Göre oğlu aýtdy, o ýigitler bile ötüne aşam köp çaýyn ýaly özi mehter bar gyrata ýerläp getir bir kelläni şemalat gelmedek bolmaýar diýdi. Mehtere gitdi de gyrat ha ýok ağa diýip geldi. Han baran ýere udar barmy? Ýere udaram ýok diýip geldi biri. Barın hani ýurun mamam öldürür barmy? Şu oglamasyndan gonum gara tartýardy diýdi. Iki tane ýigit deňine gitdi de mamada ýok diýip geldiler. Mamada ýok diýen badyny olu göre ol dik durunjadan wagt diýip arkany özüne goýberdi. 2 saatdan soň huşuna gelip özüni dağa daşa uruverdi, elden ayaktan düşüp bir yandan sapar mehrem aýtdy. El hepi göre oğlu, sana ne bela bolýar? Bir çontuk uyruk at ýok diýip ýöne elden ayaktan düşüp şermende bolup ýörsiň. Aw at gerek bolsa däl mecnun bar. Howaly gyr bar. Hoýla biziň bozduman bar. Meni beraber şonuň aýdyny allasaň diýdi. Ay köze sana bir merk var, merez var, at bolon bilen hemme at deň bolýarmy diýip bedew atyň tarypyny ýetirip gıyratyny ýad edip bir nama aýdar boldy, gör bak nama aýdar boldy. Atın tarifini aydınlayıp uğraşım yüktene yal verin. Bozdumana yaklıyay bezben koynuldurup tılladan kaktılanay lal verin. Tılladan kaktılanay lal verin.
koy kimin gatır ay tewe şunlar sana ay bol köpük paçar koçyudin atiye danal gerin koçyudin atiye danal gerin Elkısa Göroğlu sözünü tamam etti. Gölün yigitlerin hemmesi yüzünü aşağı salıp oturuverdiler. Göroğlu yigitlerinin fısının ören pestegini gördü de hov yigitler indiki maslahat näme deydi. Sapar koyas aytdı. Ay Göroğlu şu maslahada sen gepin salawını alıp otur. Gıyratyny ýyzyň durman gidivermeli bolýar, mana görüp dursun. Mena şu günahym ısıtmaya ýalanma, ikepden gowrak boldy, tabym ýok diýdi. Biri cümcüme, biri baş agry, bir sagaýsar, bir diýsary garaz 42-den 40 keseliň adyny tapdy ýöne Göroğlu bilen bilegleri ýaly adyny tapylmady. Bular bilen bularyň bilegidi bilen betjek işleri ýokdy. Göroğlu bulara ýöne bir maslahat salyp görüpdi. Emma 42-de şu gıyratyny ýyzyň bile gitmek bilen hiç asa ýakmandy. Şunun halatlarda başına ağır iş düşende Göroğlu ağabey Feridady bilen maslahat ederdi. Ýöne begedek munyň ýanyna barmaga da onuň ýüzi ýok. Sebäbi şu maman tapyp eltende ağabey Hov Göroğlu şu mamadan sana cepa etser, wepa etser ýok. Şunu alan ýerinden 15 mendil aňyrsyn el taşlak gaýt diýende munyň aýdanyny etmändi. Ýene de näme de bolsa şuň ýanyna barmasa bolmajak boldy. Bärden haramhana barıp ýyşigi açyp döşüne gaýsardy bırak kellesinden bu taýrak buryp hov aýynys bu mama ha şu gıyraty orap alyp gaçyp gitdir diýdi. Amma gıyraty alyp gaçyp giden bolsa sen iki gözüň bir desikden çyksyň ol men sana odal aýtmanmydym diýdi. Ateňem aýtjak kepiň şu bolsa ana men şu gıyratyny ýanyna gidip ölenmişim. Şonda sen näde barajak şonu bir maňa aýdyp ber diýdi. Öýüň orta arasynda yatıp çak menem kıya vurunip pün koyverdi. Ağayın Feridadym sehçedagdy utara kakap alıp Göroğluň baş ucuna barıp oturup gözünden ýaş aktyryp saçyny hüwjerdip Göroğlu odala sen ölmersiň bar diýildi ajalyň ýetip öläň ýerinde ana sonda men şunuň ýaredy baglajak diýip bedew atly demir donly Göroğlu diýip bir nam aýdar boldy. Gör bak näme aýdar boldy.
sen boy bolsun kimlere gelmez yanıma, kimler yanıma, tepede atlı demire, honlar olmaz. Ey ince düşman tutam, mıstırganım, otumganım, tepede atlı demire, honlar olmaz. Dörtünü saklarlar, hep koçuydum tayağı, sana yuklarım. Garibel tüy çay, son yoklarlar, bedev atlı demir, donlu kırılır. Bilen gitmene, bilin yoktur senin hayatın tutmanı. Ey kararım yok sensiz gene yalnız yatmanı, tepede atlı demir, donlu olur. Kararım yok sensiz gene yalnız yatmalı, bedev atlı demir, donlu olur. El kısa Ağayun Feridat sözün tamam ettiğini görüyorlardı. Berekella Ağayunus, eğer men öyle adam sen ona dedi ağlayacakenin deyip hoş bolup yerinden turup eline cindegi başına kulak giyip boynunun bedbaht kâdiğini atıp eline de hat alıp boldu bir kalanlar Ağayun Feridat'ı bilen 40 yedi bilen hoşlaşıp kaladan çıkıp gidiverdi, yapıdan yapı aşıp depeden depe aşıp, oydan oy, saydan say aşıp gidiversin, havar kimden al, karada alın, 40 yigitten al. 40 yigit göre oluşup gidenden zaman hep esli başlap bulurdumuşup oturdur. Köz aytti, bir hay yoktun son, hov yigitler ödü biller ölün, keltelik ettik, köp oňurmadyk deydi. Ha näme etdik deyip, yigitlerin hemmesi köz haň töweregini üstüler. Edenimiz şol, bir ödü göre olun yigitleri dırst deyip, donunu giyip, yarağında akınıp, atını minip, muritimi soğuruşup yersen, başını üstünde bilir, onun yanında olmayacak olsan bilir, nämesine gerek onun. Nan nimene her kime möňürýär oň dedi. Hamam ýaly pikirin bar eken, sen olarakdan aýsan bolmadym onu diýişdiler. Hälen bir bolan zat ýok. Basyň atsa eýeri yetin göre olyň ýyzynyň diýdi. Bular bolu atlan bolup dere göre olyň ýyzyny alyp howk gidiberdiler. Habar kimden al göre oldun bir defa çıkıp ayağa vurdun hiç bersem mükam deyip töwerine garan mahaly ýyzynyň bir niçe todan peýda boldy. Yakında gelende görse öz 40 yigidi görölüň daşyna gelip tegen boldular. Ha yigitler, sizler bäri gaýdy bersinler diýdi. Köz aýtdy, ay ýok göröwli, biz senin ölü ýerinde ölü diýir ýerinde diýiri, senin ağına ağlaşıp kanımını yoğulaşmasak olacak değil, bizler senin bilen bileğitecek diýdi. Ay yok yigitler bir yurtdan bir yurda varıp atışıp çapışıp alardına işten ötüştü.
Bir işi oğlum men ýeke tapdym, ýekede çekerin. Sizler gala gaýdy berin, galany goramagam gerek diýdi. Ay ýok, bizler sen bilen gitjek. Yo, sizler gitmäň, sizler galyň, men sizler ýürek kestirajän. Köz aýtdy, eger ýürek kestirajän bolsaň, onda görogly bizlere bir öwüt nesihat edip bir nama aýdyp ber, sen gaýdyp gelinçäň bizler şo tutumda bolal diýdi. Görogly 40 ýigidine garap, hazasyny isad edip şu ýerde öwüt nesihat edip bir nama aýdar boldy, gör wak däm aýdar boldy. Ey bewlerim öwüt men bereyin, bewlerim öwüt men bereyin, watany terk edidi bolmay. Hayyadını teklam ardından kulluğun lezzeti ey bolmay. Ayyetme yağşini verenler, ay hanımdan habara gel soranlar. Dağlap durundan yanına güllü ey bolmay. Ay bir yigit dünyası dölsay, yani dolay ey bolmay. Yağşinin gibi cennettir, onu vermeğe ganimettir. Namardın işi minnettir zaman, vermelse alır ey bolmay. Ey yürüyüşhan gör oğlu yürüyüş, tarhanadan gel bir şerke. Ay dövüşsen ders bilen dövüşsen, kaçanı kovuş ey bolmay. Ay kaçanı kovuş bolmay. Namardı kovuş ey bolmay.
El kısa görevlisini tamam etti. 40 yigidi bilen Allah'a yarlaşıp yekanın yarı Huda deyip piyadalap yolun tarafını çekip gidiverdi. Bir gün yürüdü, 2 gün yürüdü, 3 gün yürüdü. Piyada yürümek görevlinin göründe adımı. Ayakları moncuk kabardı, manglayının deri geldi, ağacıktı, suğsadı. Bu atlara bir cebirti tümleri döz gelip bilmen görevli ağacık ecizecek oldu. Yine de öz-özüne gövündük beriverdi. Ho, görevli. Sen ol kıyratın ve pahının görür yağlı, sen odalda onun bir arabını çektin mi? Cebirini çektin mi? Zahmetini gördün mü? Her kizadın cephası çekilip, zahmeti çekilenden son ol vefa veriyendir. Kıyratın uğrunda sen hali cebirti tömlere döz gelmeli olsun deyip doğumlanıp yanadanla yörüp gidiverdi. Çağırdal Sandvil yurdunun çağ arasında kolayla verinde özünün bir serçemen deyip bir bağı vardı. Ol bir köp salkın hovalı, bağlı bakçalı yerde görüyorlar. Her gedek şeyden ötönde geçende şehirde bir 3-4 gün demdiğinde alıp ötögönde şegedekim şu tarafa soğulup bir 3-4 gün demdiğinde alıp ötöyin men näme 5 gün giyici alıp paramdır onu sağra o yerde bir bana bir göz ağaç çektirin adamım yok ahirin deyip şu tarafa soğulunum soldu olun ağlından bir baba çıktı aşağında at var içinde hille canı var omoçasının torba at veriyalı iter koy versen yıkılar yalı yine de näme de olsa bu ayağı oğdurda görevli şu babanın elinden atını alıp minsem bir talkındağı minire bolamam deyip pärni ayla verdi. Yine de şu baba bilen ne edip boldu şoň bilmän. Onun ne edip göwnüne dewjegini bilmän. Babanın atını tarif edip gıyratyny yad edip bir näme aýdar boldy. Gör bak näme aýdar boldy. Nefis gıyratından der karbon at yığılayım yollar kalkan yığıda ey kanadır ey taslını bilmede gel biladır doğuna penadir ey emek deşidir Senatına gel ey kullu eyle ey çıkar hadonunu hemduleyle otunu kimini hem oneyle ey at yığılıyım kırda kaysınlar ben bana gayip ahir muhallefli eder yadın kıyala uygisindere alha gerowli ey galaver ey dostu düşmanını hem bilever ey turdu yolunu alaver ey kıyratın hoşun
El kısa Göreğli'nin tamam etti. Baba Göreğli'nin sözlerini dinläp gördü de hay oğlum sene bir uzaktan yağlap gelýäne men dedin gel seni bir sellem atın arkasyna alayın diýdi. Göreğli aýtdy baba o gurruna soň üstündegi diýer ol ýöne oğlum içinde hilli janymam munyň menem atın arkasyna minsem bu atın ýatyp ýerbe ýeteliniň diýdi. Gel sen içinin canını kaygırma, eğer yağdanlığın çılması minatın arkasına değil baba. Göreğli aýtdy, baba men şu kıyratı kalep edip menemde bedenetine aşağı yere girip gidiyordu. Men sen bu atın arkasına men sen bir yatarım onun hükman diýdi. Onda sen sol kalep edip bedenetine aşağı yere girip gidince kıyratını hayvat atıp men de yor mene ha gitmesem bolmaz diýdi. Baba sen ha gidasın yok, indi özün ele düştün. Atın verip gitsen arkanca gidibilersin diýdi. Baba aýtdy, ol atyny berip gitjek babana hali enes doğmandyryn tek. Sen şu doğunça garaş vermesen bolmaz diýdi. Baba men sen ýaşuraýyn görüp ýyl hatyr edip otyň gulaň diýini kak goý bersem dere watyn düşüp at berjegin bilýän ýöne boli näme bolsa radylyş ýaşy diýdi. Ol gulaň diýine kakyp goý bereni zinkildäp düşüp durjak baba bu çöl beýwanlary ýekaçgaty ol. Ondan ýaňasyn arkynja bol. Ýöneger şu yağdanlığın için bolsa köp geplemedi minatın arkasyna diýdi. Göreğli babaň sözüni astarlyrak gördü de geleýsin öz aýdandan bir edip göreýin. Eger aty yarama berse onda görebiris diýip atyň arkasyna böküp mindi. Bular bir meýdan sürüp gidiberdiler bir dağın bir belentirak ýerine gelende bir düşüp ala oldu diýdi baba. Ha men aty bolun yaramajak boldy ullahlam diýip böküp düşdi. Baba aýtdy, "So dağı eteklap oturan şäher görýämiň. Ana soňuny şawur diýilýändir. 44 derwede bardyr. Ýöne sen şu kıbla tarapyndaky derwedeni giýerersiň. Köp geplemesen, sabırlyrak bolsaň atyňa amalarsın diýdi. Göreğli sol duran ýerinden şähere garap duran ýerinden aýtdy, "Baba, onuň ýaly alty talary maňa öwretjek bolmaý. Özmen bererdim al ýurap görem ýok. Gıyraty galap edip süremde altalyk öl bir unda alýardım. Sen atın ýaly gulanyň arkasy çyýgdyran ýok, teleklen ýok. Umman senin atyň bir ýerlere geler ýaly hal wagt bolan ýok" diýdi. Diýdi de baba tarapy seret ýöle görse baba da ýok, atam ýok, ýzam ýok, toğlam ýok. Wah, men welin är pirma satasan ekenim. Abödüp lakkıldap duran men atymyň ýedirini sorasam bolmadymy diýip indi hemmetini özüm tapmaly boldum diýip dağdan patpatlap aşağı inip gaýtdy. Gelse derwede ben işigin öňünde bir ýeli ýaragly garawul dur. Maňa aýtdy, "How dost, men özüm uzakdan ýadap gelen şeýde şäheriňizde mehman beretjek, derweden açyp berseň" diýdi. Ol uzakdan diýip neden gelýärsiň? Ülpet diýdi. Çardal çandy bildin gelýän. O çardal çandy bildin gelýän bolsaňa ülpet seni bütürekleri ýakynlaşdyryp bolmaz diýdi. Onam üçin çandy bilseni näme etdi diýdi Göreğli. Habaryň ýokmy? Şol çardal çandy bildin Göreğliňiň gıyraty getirildi. Bär bir ýerde kuş gelse gaňatdan kulany gelse toýnakdan aýrylýandyr. Göreğli aýtdy, "Aýndy şu Göreğliňiň gıyraty şehere gelip birdiýinde bir gije galan hendeginde ýatarsmy?" diýdi. "Sen galan hendeginde ýat, ýanda kulanyň üstünde ýat, nirde ýatsaň şonda ýat, ýöne ýakynma gelseň men seni öldürmeden bolmady, özüm maňa buyruk şeýle" diýdi.
Göröwlen gahar gelen ekeni, garawul agdyny ýygnap çapalap gelip iki satandan tutup yara para bilen galan hendegine tartyp dururdy. Derweden ýokary basagasyna kellesini diýerdi de bir paýyny goparyp taýal goýdy girip gidiberdi. Galan kam şöneke indi men ýira barsam kam diýip gidip barýardy, bir ölügüçe çyran ışıgy göründi. Birden barıp görse 40 tane galandar oturduk saly bir gulakdan düşüp aýdyn taly edip otyr ekeni. Ay bize şunun goýer bolasy ýok diýip "Assalamu alaykum" diýip içeri girdi bolin. Galandarlar "Hay tüýdi bolduk, neşany surduň, ötme bäri, otur ber soýurdy" diýdiler. Ötme bäri diýilen soň näme? Göroglam şojaga giren agdy oturuverdi. Beheni galandarlar görogly ýaly adymy hiniz ömründe görmän ekeni. Göroglam bu form munyň ýalganda galandarlar hiniz görmän ekeni boli hemmesi birden ýöne hapy boýnan ýaly bolşyp ümdüm oturuverdiler. Görogly gepinämeden başlajan bilen töregine seretdi görse gapdalyny bir dutar feýoldy göreken muny eline aldy da belen traktyn dip sabrym şelpeler bilen kakıp ta çalıp başlaýardy. Oğlu talkyn iýin oway ahynam ylgar ýoluny ýazdyryp goýberdi bilen şöýle bir tüýjü tarlary çaldy. Galandarlar kellesini garaşyp şunuň bilen bir talanmaş bolmamyka, şunuň bilen bir tanışyp bolmamyka, biri ay şunuň bilen tabakdaş bolup bolmamyka diýip sen habar sonra sen sonra bolşy berdiler bilen göroglam bir meydan saat çalyp ýene de utar öňkerini söýäp goýdy. Galandarlaryň ekabir aýtdy, "Ho, dost, özüň sady bir jaý goýçalar ekeniň, öňsü sady goşup bir namadam aýdyp berseň" diýdi. "Hay dostlar, şu men namany aýdyň ölüň men türkmen dilinden ýan namany" diýdi. "Waq, türkmen diýen dillerine gowan biziň eşdetmediň el ýani türkmen senamalar" diýdi. Görogly derrew eline hälki tutary aldy da galandarlara garap öz başyna düşen işleri bir beýan edip dürliýerlerden imtimsallary getirip bir nama aýdar boldy, görwak näme aýdar boldy. Aşkın köçesinden pinhan gederdim bana bir galımdan malımdan mollu ay gıyratımın ağır tüpler bolardım saklanay bilmedim ey dilimden mollu dağlarım nalesin tilsim kalab edim kalaylarım doldursam balım balay senden ayırsam arı ağlarım ey balımdan balımdan aylar bana ey gülümden mollu ay rövşen bir pirin eteğin tutar ortağa değdegen ey bana da yeter
Seherler gıyılsın durmalar öter Durna aydar bana yuhulumdan Hulumdan oldu dostlar Bana kılgalın acıyamay Nalımdan mollu Kempirden mollu El kısa görüğlüğü sözünü tamam etti. Kalandarlar etti. Ay tüvülümü bir namanan bizay kovay derekin. Asmanın uçparyan durunlar ram namasına getirip koşubaydı bildi. Deydi ölün durunu diyen sözünü düşün qaran ekende bular. Kalandarların ekabır rağı aytti. Hov dost. Sen ödü biller baba kenin. Ödü billere koşulasın nedir deydi. Görüğlü aytti. Benim herlilerden koşun tapmanı geliyor koşul deysen koşuların deydi. Bir kızmarak nevte vurarak bir kalandar vardı aytti. Oy gör dost koşunun ayağısı görünüyor. Odaldan ayrılsak ağısı olmaz şunun. 40 gün geçtik yiyip bir gün geçtik vermeye sen tavın var mı dedi. Hay ülpet sen öyle yaman nevte vururkenin. 40 gün geçtik verip bir gün lääli civarı yiyecek dedi ben sana tap verin dedi. Lääli civarı diyenem bir gen rahattırı dip yani gelin koşulun diye gelin koşulun bol pemmesi el kaldırıp bir ağızdan öz hatalarını kabul ettiler. Ertesi kalandarlar 4'tün 5'tün topor bolsa buları bağlar çıkıp görýärler. Görüğlülerin her aydının ýerine düşüp görýär, buların bağları varıp diläp tirkap alýan atlary bakkal bağlarına barsa kalın ayak aşağına düşen käsir mi, piyaz, soğan mi? Gassap bağlarına varsa kalın aşağı keňek mi, kulak mı? Şunun ýalatları çöpleştirip getirip, pişirip, yiyip sagalmetlik saadyan edip ýatyrlar. Şuraya üstte 40 gün ötenöken 41. gün diýende görüyorum geçtek vermeli gün öken ölýän görüyor ýadyna çykarpdyr. Küleçäň başynda erkilip ýatyrdy. Galandarlaryň biri aýtdy: "O, dost sen öýü ýaman arkaň ýatyrdyň. Sen öýü şuň geçtek vermeli günüň bir geçtek berjek adam ayağı odu bir sen ýaly dowdurlar berse bolmaýan diýip barp öwrüne çöwüp bir depdi. Ukduny ýatan adama ýakmady görüyor kellesini kaldyrdy da her bir hillere bir geçtek birin ölün kıyamet mahşarında da onun madası ağzından gitmese gerek. Ona senin tek hani önkü yerlerini sini verdin deydi. Geçtek verecek onun kime karışarsın bıçak hata yarat koysan bolmadım deyip bir yeri var piyen sene çok depti. Amanın adam katırak oldu. Görüğlü yatan yerinden dikelip oturdu da anindi men geçtek versen berarın. Yönüşük geçtek vermeden önce size bir nama edip verin. Sunama düşünseniz öz behbiydiniz, düşünmeseniz özlüğünüzden görün deydi de bir nama aydar oldu. Gör bak nama aydar oldu. Kerven öter hak emrine çarelerdir, hak emrine çaredir. Ey kalan sıralar gelen gider yalan sıra ötür. Yalan
dağdan ötür dağdan ötür gıyratımı yapar yetir gıyratımı yapar ey atorlan kempir otur ahir olan düşür ahir olan düşür kırda hangur oğlu kırda ey kırda hangur oğlu kırda kanimler oğlum ey kimlerim olman yurda yurda onun götür ey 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 yurda onun götür geley daim ey yik Atoğlan kempir otir ahir olay düşür ahir olay düşür Kalandarlar aytdı, ay bunun varsakında kulak atıp oturacak olan ertir içine rahat vermen güymap çıkacak bunu gepletmen bunu basın deydiler. Böyle o elinde alır, hov dostlar benim yeni bir hekadım var şonan bir dinlen deydi. Hekadım olsa ayt yönü içi düşünmürəgi olsun deydiler. Böyle olaydı, hov dostlar şun hemmeniz öyünüze kaydında ısıtıcı məşuğenize yetin deydi. O oldunum içegeleri yüreği sıyırıp duran bedvağıt neşevent bir devletleri məşeği deysen Hudanın urduğu bular olin hay şunu gepletmen bundan füyüşük basın bunu kellesinden başka yere urman ta hezreti kavla hezreti palo verecekti insa urun diye bolup yeri bunu yağı uru verdiler göre olun üstü öyle kızıl yumruk sen keyin durda sen gedegi verdi bana sen gedegi ver bolsup göre ola yatan yerini kıyırdı o dostlar men şu kellamede bir 5-6 ayra depin deydi kadar yağlıydı kellana 5-6 ayra depenler sen dünya kapsar diýämiň diýip mi kellesine de depdiler indi bir çeni boldu diýip göre ola men zap ýerinden turdy töre ona gara doğru el niler ýazat gözledi hiç tapmady o aňyrakda bir zöbbe galandar diýip bir galandar bardy bir süýnüp ýatyrdy şu satanlarak göründü. Bunun iki satanını tutup aylap kalandarların hemmesinden urup yıktı. İki tane kalandar çıkıp kaçıp yetsene kenin bulan iyerinden düşüp yetmeleri de kov otur. O dostlar niye kaçıp barıyorsunuz? Bu hezreti kavlağınızı, hezreti palağınızı deyip gidin ahirinde. Ay yok bizim her istemiz alır yal del. Önkenlemizde mehalsine yalda özün iyi ver deyip bulur önküden metre payı din verirler. Kaçını kovdu olma diyenlerdir deyip böyle bulardan kaldı. İndi nira varsam kam deyip sığır yetirenin gözü yali. Hali koçanın o tarafına, hali koçanın bu tarafına çıkıp barıyor. Bir de her narsını alıp kalmalı yere varıp kalıverir. İndi nira varsam kam deyip gidip barayan vaktinde giycede yarım olan ekeni ağlının bir kardı kalında çıktı. Ha ol bir giyeceğin bir mahal sağa sen ne etmiyorsun bir yerde deydi. Hay babam bana hoş dardı, on dardı adam. Barara öyüm yok, batara köylüm, oğulsa da oğul bolacak, doğunsa da doğun deydi.
hay maňa da seniň bir sözüň täsir etdi. Meňem şu ata diýeri oglum ýok, sen maňa ogul bolagay. Özüň bir tebahetli musulman kabil ogul bolsaň men bir göze görüp durun gyýynma, şondan taňa nikalap bersen sen maňa ogul bolagay diýdi. Ay, ýa-da bir hata bar ýöne men ha ogul bol diýsen ha ogul bolup bereýin diýdi. Bular söýerde ata ogul bolup kıyamatda onu ata ogul okoşup babaň oýuny gidip berdiler. Adyň näme diýdi? Adym Ruşen. Käriň näme? Kärime gedaýçylyk. Onda bir 2-3 gün şeýerde ýatyp demdiýinden al içeride daşara belet bolar ýaly. Onuň soň özüň ýanyna bir 3-4 tane kalandar tapdy. Ediber şo käriň diýdi. Öýre ogly 4 tane kalandar ýanyna tapyp her gün gidip gedaýçylyk et gelýär. Bir gün gedaýçylygy meňe eken böyle gala-gala gurrun et gelýärdi. Kalandarlaryň biri aýtdy, göröwliň kiptine kakyp, "How, doýy, şu saraýyň doýsuny ötüň çak, özü astarazy kepli edibilseň sen gepleme" diýdi. Ha näme üçin bu saraýa näme bolupdyr? Ay, habaryň ýokmy? Şu saraýda göröw, sandy bildin göröwliňiň gyýrat diýip bir aty bar, şol şeýerde saklanýar özü. Şu köşeden geçeni teyitler bir atı bir okudyadan diye keyfine de gel vuruyarlar öyle diýdi. Göröwliňiň ýatsa tursa giýjegin diýdi. Hudaýdan dileýän adam gyýratynyň nerede bolýanyny bilmekdi. Şu saraýdamy diýdi. Hawa şu saraýda. 10 gadam ýörep ýöremän käler öyle göröwli aýtdy. Hay, dostlar meniň kakynym tutjak bolýar diýdi. Ol dost kakyn diýeniň näme bolýar diýdiler. Kakyn diýelmä şu 4 adamyň bäri öldürmese men açylýan däldirin diýdi. Bulary bolyn göz astyndan birini seredip görseler göröwlden başga hemmeden tördekeni. Bularyň ýüreklerini doguldyşy berdi bolyn o dost onda tiýdirek senden öz saýlançaly tapsaňam billerden tapma sen diýdi. Saýlançak bana tiýdirek saýlançaň öýde biýat tutupan başlady diýip gözelem aktardyp goýberdi bolyn galandarlar. Gedaýçylykdan düşen zatlardan hem 50 bir ýylary bolup öz janlaryny guturuny malay bildiler. Bular ýagşy garaty tenden soň göröwli hälki aýdylan saraýyň töwregleýlenip gördi. Soğutuk deşige çenli berkitil taşlanan eken bir ýerde bir ders atylýan deşik bar eken munyň kellesi soksa kellesi de göwren soksa göwresi. Tümüp aňa tarapa geçdi. Edil geçen ýerem gyýrsyň saklanýan ýer ekeni görse gyýratyň gözüne ham tartylypdyr, aýagyna işgil urulypdyr. Kapırgalary tar omoçasından torbasy ýerýäli bolupdyr. Derre gözüniň hamyny aýryp taşlap, aýagynyň işgilem döwüp aýryp taşlap, "Wah, gyýratym, malym, janym, başdaşym, ýaman günde ýoldaşym, gyýratym. İnşallah men seni düşmanlar elinden halas ederin. Hani sen bak bezerýänler bilenem bir taramlaş bolmadym diýip öňüne ot suwuny goýup saraýyň içine çykdy bole garan kan jönekeli görse gadanyň daşyna 4 sany feýz aýlanyşyp ýör, biri akyl berýär beýlekleri. Aýşy ot ýak goýberseňiz bir şer dururby? Gadanyň aşagyna bir omçedeger goýun, ertiresini bistin dursun. Ertiresini bir uklap ýatyp diýin almagam gerek. Diýişip bular bolyn gadanyň aşagyna 10 sany girip özleri bolsa jaýa ýatmana gitdiler. Göröwli aýtdy, ýatjak bolsaňyz sizlere zat diýmäň, ýatana ýylan çýanam degmendir. Diýdi de birazrak garaşyp gadanyň daşyna aýlandy da gapagyny alyp içindäki bişen etleri bolyn bıçağın ucunu dürtüp birlegene çıkarıp alıp horzunda da yağlı gatlakly petir var eken munyň bilen hop iydi. Galan tüň sanklarymı, kapırgalarymı, biratlaram alıp yağlı gatlakly petiri dolap horzuna salyp horzunam kiptine aldy da çıkıverdi bolyn gyýrat üstlüsne kişnäp gadynyň daşyndan sargyryp aýlanyp ýör. Wah, gyýratym, başdaşym, ýaman günde ýoldaşym, sırdaşym, gyýratym, men seniň üçin geldim agyn, sen bir takat bolma. İnşallah men seni düşman elinden halas ederin diýip şerde gyýratyň boynundan gujaklap bir nama aýdar boldy. Gör bak, näme aýdar boldy.
sandı bilimden esledim torudum bir yıl oldu ayrılıştım ilimden esledim torudum çıkmadan taptın düşman elinden esledim torudum seni bilip dağ başına çıkar beni çıkar beni çıkar beni çıkar beni ey atalvan Osman tuğun yıkar beni yıkar beni getirin kempirini öyün yıkar beni esledim torudum bir oğlu bey arman bulundur bana git bana bir Allah'tan ferman bulundur bana gel bana kulak sal ardımı aydayın sana esledim torudum esledim torudum hep biraz sene kulak sal ardımı aydayın sana esledim torudum Böyle oluşunun namazını tamam edip gıyratı bilen hoşlaşıp çıkıp gidiverdi. Seher bolan eken babasının oyuna vardı. O baba, kim sen? Men oğlum Rövşen. Oğlum bolyanmadan sen bıçak açını näme ettin sen? Ve sen oğurluk edýänsиň. Sen enayi oğul däl ýalyň. Hadiýe bilen göre olaytdy. Ay ýok. Baba oğurluk nirde, zat nirde, şäheriňde näbet bolandan soň ağaçtymda ýolumam bolsa padşanyň aşpelleriniň üstüne düşdi. Ay
Bunu qara kasap verdi, bunu sar kasap verdi deyip herki galan etleri ölü sünkedi, baban önünde koydu. Baba, hini munun yağlıdadı ömründe gözü düşmedik. Derro kempirin çağırıp, ho kempir tidirak geliveri, oğlumuz bizlere selalik getiripdir. Ana oğlum olsa bunun peydası şunun yağlı oluyor ekeni. Deyip ölün ertiyilik imanı zat tapman oturun biçareler göre oğlunun 72 pustuna çenli alkı saydıp ertiyilik selalik edindiler. Hamar kimden al? Halka sarayda galan seyflerden. Seher bolunda seyflerin biri kıslanıp taşar çıktı oluyor görse gıyrat üstlüsüne kışngap kadının daşına çarpır baylanıp yor. Näme oldu kumuna deyip barıp görsek gıyratın gözünde hamı yok, ayağında işkili yok. Şağa der bastı, derrew çapalap gelip böylek sesleri oyattı, tura orayın dağlı vatları billeri huda yurdu. Ha näme oldu? Gıyratına gözünde hamı yok, ayağında işkili. Hanı da hanı bolup barıp görseler doğurdunum sonun yali. Indi näme diýer kempiri näme jogap kartiler olup biri içigiňli gatalday çok adanyň aşany ot yak goýuryň garny bir doýraly soň bir akıl tapart diýdi. Adanyň aşany ot yak gapagyny açyp görse gadanyň içinde hiç zat ýok. O dostlar Hudaýa ortada düýpler agurun eken özi gadanyň çam ýyldyrym çakan ýaly bolun, ýyldyrym uran ýaly bolun, muň içinde hiç zat ýok diýdi. Bular bu bolan zatlara hayran, bu wakalara hayran bolup näme etjeklerini bilmän. Indi kempir geldim, o näme jogap bakar diýdi. Biri akyllyrak boldu da, ay indi bir gıyratyň gözüniň hamyny ayağının iskilini alnanın birini yönkar ýaly şu saraýyň içinde bir dördüýümizden başga hiç kim ýok. Özümüz bunu aldyk diýamadyk. Gelin onda gep bolsun diýip bular bir çukura tüýkürsürür. Mama hepde de bir gede gıyratyň halyny habar alýar eken, şunun soň gelmeligini eken gün çaşga galanda ölün yel ýorgany minip 4 tan satyrym aly şaňyrdy bilen paraya gelip girdi, olur bile barabım gıyratı gördü, görse gıyratın gözünde hamı yok, ayağında işgili yok, üstlüsüne kışngap, kadının daşına çarpır baylanıp görür. Mamanın ölünsü depesinden davanına çinli kaynar su kuyulun yalı oldu, el değirsen el biçirecek. Bir işi seyitlerin hiç birinin edebilmeyeceğine de göz yetip durur, sonunda da yine seyitler yeka-yekadan sonra ediverdi. Kim aldı bunun gözünün hamını, ayağının iskilini deyip. Haysından sonrası men aldım deyip dur. Ayyo, sizlerin bunu alanı da yok, yönüzlerin aldım deyip dursunuz mu kovuzat bana bir dilin ama boluyor deyip. Mama şunun içini hümletti. Bir şehre göre olup olsa geliptir, ahir bir iş dine sol bitirir, başka bitirecek adam yok. Indi men şunun her edip hediyesin gözünü görünmen olmalı, eğer gözünü göründüğüm soyardı men boğul diyor deyip paçanın huzuruna yumluktu, barıp salam verip durdu, paça ağlı gelip, ha kempir sen näme havra bile geldin deydi. Tağdir sol gıyratı indi, seyitlerin gözleri bak beceriyerler, benim bir qarrab saladan qalan adam, indi men qalanca ömrümsüz sarayında yatıp geçirsem, deyin alıp yatıversem nähil bor deydi. Paça aytdı, aýger şol aty seyitler bak becerip bilýän bolsanda sen hiç kimin goturunun dermany däl. Oğlum kempir sen şu atyň arkasından şu derejä etdiň. Şol bak becerýän bolsa arkaň sen saraýına gitde yatıver deydi. Şeýdip beýolun dolanyp ýygyna gaýtdy. Havar kimden göre oldan olam bolun ýerden turup bir garry satyryň lawatlaryny, gaňrawlaryny, jylajynlaryny, jaňlaryny satyn alyp her ýerlerinden atışdyryp, dakışdyryp erkalanyň ýyşigine gelip her haçan kempir gelse, şeýden gelse gerek diýip erkalanyň ýyşigine alyp duruverdi. Bir wagt kempir yaňran paçanyň huzurundan bytaý çykanda 4 tan satır, 5 satır boldy göregli bulara baryp goşuldy. Kempir bir seretse
satıların biri artık görünüyor. Kempir bana ödüçe baha verdi. Ay, menin şu hizmetimden paça has, göğünü hoşal olan ekeni, men bir hizmetgar kulum yana arttıran eken deyip, vaksu görevlinin şehre geleni şu bolmadı da, eğer şu gelmedik bolsa, sonu bilen şu yurdu men paça bilen denk horusu ekenim deyip, ödünü baha verip, içini hümledip, sarayına varıp girdi. Dervedanı yapıp, içinden berkten berk temmir edip, hiç kimi koy vermeğin içeri, eğer atam dirilip gelende de koy veremem içeri deyip berkten berk tavsırdı, diyeceğin içinde bir mahal göre oğlu gelip verir deyip huvat eydi diye. Satırlar göre oğlu aitti, hov dost ödü, biz ertiydin beri kempirin iyidinde salkıyıp yadadık, sen sol koyunu soydu bisir, biz oda bir yatıp duracak, ertir teher olundu, bizi oyat, ondan sonra ertir nahar edin ertiydi. Göre oğlu olun derrev yan koyunu soyup, tünk edip, qadana salıp, bunu kaynadı verdi. İki gedek bökönünün, bunun duğu nahir oldu kadip, bir satan alıydı. Biştimi kadibim bir satan alıydı. Ağlımı yaktığımı qalanam alı vurdu. Indi kempir bilen bir hasap kitip edip bolman kadip, bunun bolyan jayına varıp görse, 9 kat çımırganın üstünde, ayı ucunda 5 tekke, baş ucunda 9 tekke çümüp yatır ama her tarafını da bir tane çoğru gedek megedekini yüzün yelpap otuyor. Yarım geceden ötenden son kempir uqa gitti, çoğrular maman yüzüne yüpek yağlı yaptılar da bularım öz aylarına gidip yattılar. İndi bir de bir çeni boldu, lehlim deyip içeri girip mamanın yüzünün helki yağlığı sıyırıp taşlak koyverdi. Kim menin bir mahal yüzümü açyan deyip kıyırdı mama. Yüzün açılanda oğlunun düşen senin deydi. Bir yakımsız ses kulağına eğildi ölün, mama gözünü yalp açıp karasa, görse hut ağın göre oğlunun özü de yüzüne bakıyıp dur. Ay üstüne aldıran adamın açça kepemi özünü de belli. Vah canı oğul gel adın mı? Gelmelem nâle kenin. Men atı bak becer koyuptum bir tivirunu alkıtacak olup oturdum. Yolda helak olumdun sen diyiverdi. Göre olaydı. Ayyo mama sen bir qarran adam yolda helak olursun. Men özümü elince alkıdayın deyip gelendirin bana deydi. Hay özü gelendirin ha deyip acan ölünüyor. Bolsa da sen yüzü özünden kanın kaçıp otursun. Yani halatlarda sen bir nama edip beregendin. Bir nama edip bere oğlum. Senin pälin niyetin düzüldüğünü ya bozukduğunu ben bir bileyin deydi. Vah can mama can çağır dağıl çandı bildin payı piyada yürüyüte sana nama edip vermek için geldim ahayın. Onda kulak as deyip şerde mama qarap bir nama aydarı oldu gör bak nama aydarı. Kulağını yakacak mı yakmayacak mı görüyor. Arayıp görüp mamayı seni hayredir en ameli merkezdim dükkanına seni ey ne üçün beni gel hayrettin ey bir koçuyu ihar ettin gıyratımı evlen ettin tapmışam pınhana seni Gıyratımını doydum, tapmasım derimi soydum. Kalap bilen gözüm oydum, ey Hudayır mama derim. Mama canım
hayrayan dillerin, gıyrati tutayım ellerin. Indi ben bollu yollarına, dur murdu mama sen. Satır bolup yolun tutu. Ey bunda gelir üstün batıma. Kulak bilen burnun kesip, kulak bilen burnun kesip, bir esmayı da kana aferin. Böyle taptım yerim, indi kovaydı yürüm, gıyratım kanatım diredim, sol yetirme kananım. Mamazanı ay mamazanı ip gıyratım anatım diredim, sol yetirme kananım. Ara gepin kıysası yaxşı, gör oğlu gıyratı özü bak beceriyan oldu, onu qovu bak becerip padşah görkezmäge akitdi. Ho taqsir at görsen bäri çık dip. Padşah özünün vezir vekilleri bilen emeldarlar bilen sipahiler bilen çıkıp at görmän çıktılar. Ho galandar seni at bolun kemsiz bakan ekeniň muny. Han şu atın bir her türlü oyunları bar diýip sen olary ol oyunlary ettirbilermiň diýdi. Taqdir ol oyunlary aşy kim görölüň namasyny bilen o şolay ettirbiler. Onda sen atamyn da bir oyun ettir diýdi. Görölüşünden gıyratı teň ve teň deber teň eýerläp özüm uruşa töweşe gitjek ýaly libaslary ýaraglary dakynıp gıyratı atlandy. Padşah aýtdy: "Haw galandar, sen özü kimiz galan däldirindi. Hawa sen şu görölüň elini ýetirlikde bolanyňda sen onuň paýaky suçsuzdaty bolduňmy? Aýo taqdir oňa dagy ýetip bermem, men onuň ýeli ýanyny saklap durunjylagdary boldum. Onda sen görölüň hem mädetlerini berip bolan ekeniň. Şol zaratay eşek ogursy göröwli diýen zaňlar şu atynyň gadrynan bilýän däldir. Şonu sat diýsen bir bahadyk tapar da satar şuny." Diýende göröwli aýtdyr: "Haw taqdir gatrak gidiberme. Atynyň gadryny bilýändirin bilmeýändirin men sana bir bolanma kan gurrun etberin. Rum welaýatynyň padşahy Jafar ulu han bir gede göröwlüni görmek görüşe mehmançylyk çağırdy goly şonda. 7 gün erde torma edip teklenje onu gaýtjak bolanda göröwlüň atyny göwünü gidip göröwli "Haw sen şu atyny satmazmyň" diýende göröwli "Eger bahasyny ýetirseň sataýaryn" diýdi. Onda hani gıyratyň bahasyny aýt, men diliň öwründe ady berjek diýende göröwli şonda atynyň bahasyny aýdyp soýda bir nama aýdypdyr bolyn. Taqdir senem ýagşy diňle diýip şerde gıyratyň bahasyny aýdyp bir nama aýdar boldy. Gör bak näme aýdar boldy.
hatın giysem gelgele senne hatın yüz olayno ey men bunun üstüne bilsem gelgele kalime yüzbe yüz olayno gerek bundan ötmene gelgele kuş gerek kovut yetmene ay durum tamasa yetmene gelgele iki kara göt bulayno Sap kalvay ay üstüme yarasar helvamay ay köy nefresin yetsem dervap gelgelay torba tamatlar bolaylar Yere fabı bilinle yere fabı bilinle gelgele tay tapılmalı hey dolav keroli gelinle gelgele de yelleti boloy hey men ağay ay dolav keroli gelinle gelgele de yelleti boloy El kısa görüğlü sözün tamam etti olin. Hay zangaray atının adına bilerek hani onun atının bahasına yetmiyor ki kendi sadın 100 boloydu deyiptir. Hanında bir atına bir oynam ettir deydi olin görüğlü. Şundan hov tağsir şu oynettir namayt ertidin beri hengna verdik ketanasını tutun balsın var mıdı deyip kılıcın balcağına yapışıp üdüğüne kalıp gözüne aktarttı olun padişah Rezengen derliğini anlap kaçmalı yerini peyla verdi. Yine namayt deyip. Böyle oğlu kılıcını aylak koyurdu olun padişah kaçıp geçenekeni. O zaman bunun iyisi olman doğru derveda taraf haydadı. Derveden yakını geleni cüp kamçığını atın sağırtını vurdu. At şu dervededenim yukarı 15 kedi yukarıdan ötüp ağır düşüp şehirden ağır gidip öz vaydını türüp gidiverdi. Bağlıbek padişah birlik koşun cemlep bunun iyilinden yetip bunun bilen söğüş edende de bundan yenildi. Göreğli sağaman öz yurduna varıp öz yurdunun çağı arasından yetende öz yurdunun toprağını göz düşüp onun ısı demini duyup gıyrattan düşüp çöküne düşüp öz toprağını takdim etti de yine de atılmanıp gidiverdi. Şundan öz çopan koşularını vardı. Ağırda diyen çopanı höyüncülümeğe iyi verdi kara karşı. Ağırda çopan teher varında ağıyunsun bolyancağı heremhana varıp höyüncü deyip beğir verdi. Ağıyun feridat hov çopan senin höyüncüğüne nemen vereyim ben deyip begencinden yana damağı dolup gözünden yaş yüzü gülüp dur. Hov söyleyip çopana
Tüyüncüsünü näme berjegini bir beyan edip bir näme aýdar boldy, gör bak näme aýdar boldy. Kerolinin gelecegini izleseniz, odalı ceset sıradanım geleyim. Uçulaltmış halinanım bağırın ey bağırın, böyleyin kıporta yarın vereyim. Sandı birin degradası tapalı, ay sandı birin degradası tapalı, sallanır şerrikli zuvan ve pali. Ay bunda oyun vardır üstü sap sopanlay, böyleyin kapı orta yarın vereyim. Ay ip bir peyan dünyada zani eyledik. Bir peyan dünyada zani eyledik. Ağa Yunus sürünü tezledim. Nasal olup kem hizmetli eyledin. Hemme halinanın varın vereyim. İp hemme halinanın varın Hazzan verin ip gel ay ip Ağın Feridat sözünü tamam etti, görün ağırlar çopan aytdı. O ağın suyam, men o zatlar verip menne bir yurda pasa edecek mi? Onda sana nämerin suyuncuğuna, özün ayt. Özüm aytsam, uyam so ertiden ağırsam da sana çay demlap verip yörün bir sor kenidek vardır, sol men ağdağlayımdır, son versen ona dünyanı verdin. Gereğini so olsana sana son bahsettim, öğlermilen toy tutup vererin deyip. Bir göreğlüğünün atını alıp gelendigi hakkında kahavar olun küllü Sardağlı Sandvil iline yıldırım çalplığında yayradı. Bunun alından görme görse çıkmanı hemmeler uldan kıça yöredi. Ağyun feride adam dakını bilenini dakınıp, tepini bilenini tepinip, geyini bilenini geyinip, atlardan, kemhaldan, mahmaldan, sağaldan, sapırdan, uluyunlu kelteli, ta koltuğuna varın satırık matırık geyinip, göreğlüğün önünden çıkma, hemmelerin önüne düşüp, ağından çıkıp, göreğlüğünü kucaklayıp, gıyratın üstünden düşürüp alıp, yanadanın sarap kucaklaşıp görüştü. Göreğlü bütün öğünün 40 yigidi bilen, ögöz oğlu bilen, il ulus bilen görüşüp, bunun gelenliğinin sanına Sandvil yurdunun il ulusu ulup toy verdi. Toyda göreğli orta arada oturan yerinde bütün halayık mının bir nama ayıp vermekini istediler. Göreğli eline dutarını alıp şu yerde
Yağısı adamın kadrını hemişe siz bilýärsiňiz. Ýöne şunu bilýänem bardyr, bilmeýänem bardyr diýen terzde bir näme aýdar boldy. Gör bak näme aýdar boldy. Ey qarğay bilbil basarmal, qarğay bilbil basarmal, gülün adını ne bilsin ey sahrada gedin ey boğmuşlar ey kölün ey kadrını ne bilsin ekmeği çekmeyen toprağı yayıplan dökmeyen ey arının lehrini çekmeyen ey balın ey kadrini ne bilsin ey mürşid kamil bilmeyen ey kâlayım kâvülmeyen ey özünün kadrini bilmeyen ey ilin ey kadrini ne bilsin alaylardey han bolmasay ülkeler aman bolmasay ey kökrekde iman bolmasay ey pirin ey kadrini ne bilsin talimin bilmeyen ey verdin ey kadrini ne bilsin ey ne bilsin atları ip ay ip talimin bilmeyen ey verdin ey kadrini ne bilsin ilin ey kadrini ne bilsin el kısa göreğli sözünü tamam etti. Çardal Çandvil yurdunun il halkı 40 gece gündüzlap toy verdi. Ol toyun davaraları dağlardan, denizlerden ağaçtı.